Salam ildeşder, bu men barmak we Hytaý dilini öwredýän Saryhan. Bu edekki videoda men Hytaý dili başlangyç kursunyň ilkinji sapagyny videoya etdim. Geljekde bu öwrenişdäki videolary tomaşa etmeňiz bilen siz Hytaý dilini noldan başlap öwrenip bilersiňiz. Videoda peýdalanan kitabymyň elektron görnüşini Instagram sahypama girip ýükläp alyp bilersiňiz. Onda näme? Gel sapamyza başlaýly. Bu görnüşdäki videolarda ilkinji öwrenjek zatlarymyz, ýani tekstler bolup biler, dialoglar bolup biler, ýa bolmasa da gepleşiklerden baratdyr. Gelin şu görýän gepleşiklerinizi bir-birden öwreneliň. Hytaý resmi diline nädip salamlaşmaly? Megerem siz meňe aýtmadymdan odal bu arada bilýän bolmaňyz ahmal. Ene şu görýän iki sany hieroglifiniz ol salam diýme aňlatýar. Gelin olary okalyň. Ezinden aýtalam. Ni hao. Ni hao. Ni hao. Ni hao diýmek ol salam diýme aňlatýar. Egerde kimdir birisi ni hao diýip ilkinji bilen ýüzlense, onu siz ni hao diýip jogap bermeli. Bugünkü öwrenjek ilkinji täze sözümüz ol şu görýän hieroglifiniňizdir. Ol ni diýip üçinji tonna koýar. Ni ol sen niňe aňlatýar. İkinji öwrenjek täze sözümüz bolsa ol hao diýip üçinji tonna koýar. Ol gowy oňat diýme aňlatýar. Eger ýa ünseren bolsaňyz ni hao diýip aýdanymda men şu hieroglifi ýani ikinji tonna edip aýtdym. Üçinji tonna edip aýtmadym. Näme üçin bu ýerde ikinji tonna edip aýdan barda azajyk soňrak jekmejek aýdar. İkinji gepleşige geçýär. Bu hieroglifler ýani şeýle kolýar. Nin hao. Nin hao. Ezimden aýtalam. Nin hao. Nimen hao. Nimen hao. Bunu türkmençe tercüme etsek ol hem salam diýmekleri aňladýar. Bu da salam diýmek, bu da salam diýmek. Ýöne bularyň arasynda tapawut bar. Haçanda ni hao diýip aýdylanda ol bir adam başga bir adama salam berine aýdylýar. Egerde nin hao diýip salam berilende bolsa, haçanda siziň salam berjek adamyňyz sylanýan, sarpa goýulýan, özüňizden uly adam bolsa, onda oňa nin hao diýip salam bermeli. Egerde size salam beren adam iki sany adam bolsa, onda siz nimen hao diýip salam bermeli. Gelin täze sözler hakda öwreneliň. Nin diýmek ol siz diýme aňlatýar, ýani birlik sanyna. Birine sarpa hormat goýanda siz diýip türkmen diline ýüzlenişme ýaly Hytaýlar hem şeýle nin diýip ýüzlenýärler. Bu ýerdäki nimen bolsa ol siz, ýani köplik sanyna. İki ýa-da ikiden köp adamlara aýdylýar nimen. Bu ýerdäki men diýip okulýan hieroglif ol köplik sany aňlatýar. Gelin dialoglara bir gerek ezinden okalyň, ezinden aýtalam. Çingam odu. Ni hao. Ni hao. Nin hao. Nimen hao. Gelin ne bolsa şu gepleşigi okalyň. Ezinden aýtalam. 对不起 对不起 没关系 没关系 Bular näme diýme aňlatýar? Olary türkmençe terjime etsek, ýani şu görýäniňiz 对不起 ol bagyşla diýme aňlatýar. Bu ýerdäki 没关系 diýip okulýan hieroglifler bolsa ol ziýan ýok, ötünç soramyň hukmandal diýen manyny aňlatýar.
Bu gedekki täze öwrenjek sözümüz ol şu görýän hierogliflaryňyzdan düzülendir. Ol duýbuçy diýip okalýar. Ol bagşla diýme aňladýar ýa-da ötünç soramak, işlik. İzimden aýtalam. Duýbuçy. Bu görýän hierogliflaryňyz bolsa, ol mei guanxi diýip okalýar. Mei guanxi. Ol ziýan ýok, ötünç soramak, hökmany alýan manylary aňladýar. Gelin bu gepleşigi bir gerek ýene okalyň izinden aýtalam. Duýbuçy, mei guanxi. Gelin indi bolsa pinyin bu hakda öwrenip geçeliň. Pinyinnäki başlangyç çekimli ses we boğun ýasaýjy çekimli ses. Pinyin hakda başlangyç çekimli ses hakda, boğun ýasaýjy çekimli ses hakda men birnäçe videolar düşüripdim. Ol videolarda siz bularyň hemmesi hakda jikme-jik öwrenip bilersiňiz. Sebäbi bu videolaryň içinde ören jikme-jik hemme zady aňsat, ýöneköý türkmen diline hemmesi düşündirilen. Şoň üçin ilki bilen şolara girip görseňiz, hassa öwrenmek size ýeňil düşer. Başlangyç çekimsiz seslere haýsy harplar degişli? Başlangyç çekimsiz seslere şu görýän harplaryňyz degişlidir. Boğun ýasaýjy çekimli seslere bolsa, şu görýän harplaryňyz degişlidir. Başlangyç çekimsiz ses hemde boğun ýasaýjy çekimli seslerdäki harplar diňe şu görýäniňiz bilen çäklenmeýär. Bundan başga da bar, ýani galanlar hakda biz indiki videomuzda hemmesi hakda öwreniriz. Gelin häzirlikçe şularyň hemmesini birden okap çykalyň. Izinden aýtalam. Çingawadu. Bo, po, mo, fo, de, te, ne, le, ge, ke, he, ji, qi, si. Boğun ýasaýjy çekimli sesler, ýani şolardan ibaret. Gelin olary birden okalyň. Izinden aýtalam. I, u, ü, ar, a, ya, wa, o, wo, ye, yu, I, Y, A, W, Au, hemde yaw. Şulardan ibaretdir. Ýene bir gerek size ýatlydyrsym gelýär. Pinyin hakda men ozal birnäçe videolar düşüripdim. Olary ilki bilen hökman görün. Hytaý dilinäki tonlar. Hytaý diline jemi 4 sany esas ton bar. Olar birinji ton, ikinji ton, üçinji ton hemde 4-nji ton. Hytaý dilinäki tonlar sözlemde sözleriň manysyny biri-biriniň tapawutlandyrmak işini ýerine ýetirýärler. Şu ýerde görýän bolsaňyz, hemmesem M we A harplarıdır. Diňe olaryň ýokarsynaky tonlar ýetkendir. Serp serediň. Şu ýerde görýän hierogliflaryňyzy gelin olary birden okalyň. Şu hieroglif ol ma diýip birinji tonna koýar. Ma ol eje diýme aňladýar.
Bu görýän hieroglifiniz bolsa, ol ma diýip ikinji tonu okulýandyr. Ol bolsa bir ýeriň gurşmak diýen manyny aňlatýar. Bu görýän hieroglifiniz ol ma diýip üçinji tonu okulýar. Ol at bedew diýmäni aňlatýar. Bu ýerdäki hieroglif bolsa ol ma diýip dördünji tonu okulýar. Ma ol sövmek ýa-da käýemek diýen manylary aňlatýandyr. Hytaý dilindäki esasy 4 san ton, ýani şulardan ibaret. Tonlar hakda hasa giňişleýin öwrenmek isteseňiz, onda geçen gerekki düşüren videolarymyzy inserip seredin. Olaryň içinde tonlar hakda maglumatlar bardyr. Gelin indi bolsa şu tablitsaň içinde yerleşdirilenleri bir-birden okalyň. Olaryň tonunu inserip seredin. Elimden aytalan çinge mondu. A O I U Ü. Tonlaryň dürs aýdylyşyny barlamak üçin şu websaytdan peýdalanyp bilersiňiz. Ýani şu websaytyň içinde pinýindäki ähli pinýinleriň 4 tonuna dogry dürs aýdylyş hakda ýörüte ses ýazgylary bar. Olary diňläp özüňiz öwrenip bilersiňiz. Hytaý dilindäki bogunlar. Hytaý diline bogunlar ýa-da hieroglif 3 sanatdan ibaret. Olary başlangyç çekimsiz sessen, oňa hytaýça şangmu diýip adlandyrylýar. Bogun ýasaýjy çekimli sessen, ýani ýünmu hemde tonundan oňa şangdiýaw diýip adlandyrylýar. Şulardan ibaretdir. Adatça bir hieroglif bir boguna deňdir. Ýani bir hieroglif bir boguny emele getirýär. Bir bogunna ýa-da bir hieroglifde başlangyç çekimsiz ses bolmasa da bolýar. Ýöne ähli bogunna ýa-da islendik hieroglifde hukman bogun ýasaýjy çekimli ses ýünmu hukman bolaýmaly. Edil şu ýerde görşüňiz ýaly. Şu hierogliflaryň ählisinde bogun ýasaýjy çekimli ses bardyr. Emma käbirlerinde bolsa başlangyç çekimsiz ses ýokdur. Şu görýän hieroglifiniz ol hytaýça mao diýip birinji tonu okulýar. Ol pişik diýmäni aňlatýar. Şu ýerdäki şu harp ol hieroglifin başlangyç çekimsiz sesi. Ýa-da bogunnaky başlangyç çekimsiz ses. Aýdyndaky bu görýäniňiz bolsa ol bogun ýasaýjy çekimli sesdir. Bu belgi bolsa ol birinji tonuň belgisi. Ol şu görýänizdir. Bu ýerde bu hieroglif bolsa ol ýü diýip okulýar. Ýü. Onuň pinýini şeýle ýazylýar. Şu hieroglifin ýü diýip okulýan hieroglifin pinýini ýazylanyna şeýle ýazylýar. Ýani haçanna i we ü çekimli ýeki özü bir bogun bolup gelenine pinýinine olaryň öňüne şu harp goşup ýazmaly. Hemde ü çekimliğinin iki nokadyny taşlap ýazmaly. Edil şu ýerde görşüňiz ýaly. Şoň üçin ýü diýip okulýan hieroglifin pinýini şeýle ýazylýar. Ol ikinji tonu okulýar. Ýü. Bu görýän hieroglifiniz bolsa ol jie
deyip üçüncü tonda okulyanlar. Ol uya düýme aňladýar. Bu ýerdäki şu görýän harpyňyz ol başlangyç çekimsiz ses. Soňundaky bu iki harplar bolsa ol bogun ýasaýjy çekimli seslerdir. Onuň üçüncü tonuň belgisi şu belgi bilen bellenilýär. Bu hieroglif bolsa ol R diýip okulýar. R. Ol dördüncü tonda. Ol iki diýme aňladýar. Bu hieroglifin pinýinine başlangyç çekimsiz ses ýok. Onda diňe bogun ýasaýjy çekimli sesler bar. Onuň dördüncü tonuň belgisi, ýani şu görünüşde belgilenýär. Haçanla u çekimli ýeke özi bir bogunlyk gelende pinýine olaryň öňünden şu harp goşup ýazmaly. Bu arada indiki videolarymyzda hassa giňişleýini aýdyp geçer. Gelinginde bolsa şu penjerede görýän bir bogunly sözleri daşymyzdan okaly, ezinden aýtalan çinga modu. I wu yu r b猫岛花鸡七鞋雪indikiler okuyas. Kafe可乐烤鸭火锅地图飞机毛笔耳机şu yerdäki iki sany berilen söz hakda, yani iki sany hieroglif hakda aýratyn aýdyp geçebilmeler. Kaoya ol bir naharyň bir görnüşi. Ol Pekinne has Pekinnäki Hytaýlar buny has ökde taýarlaýarlar. Şoň üçin egerde siz Pekinne gedilenje ýa-da okumagy isleňiz hökman Kaoya, yani Beijing Kaoya şu nahary dadyp görün. Size hökman ýarar. Bundan naşary ýene-de bir naharyň bir ady, oňa huoguo diýip atlandyrylýar. Bu nahar nirede has süýji? Bu nahar esasan Hytaýyň Chongqing, Sichuan diýen ýerine has süýjidir. Şoň üçin egerde Chongqingda okuyan soňuz okumagy isleňiz ýa-da Chongqing'a gedilenjek isleňiz hökman huoguo şu nahary iýip görün. Hytaý diline üçüncü tonlu iki sany hieroglif bile gelenne, olar tirkeşik gelenne tonlarda ütkeşme bolup geçer. Gel olar barada öwrenip geçeliň. Haçanla bile gelen iki sany üçüncü tonlu bogun ýa-da hieroglif okulana birinji bogunyň, yani hieroglifin tonu ikinci tonu öwrilýär. Eger ýadyňyzda bolsa, sapagymyzyň başynda, videomyzyň başynda aýdyp geçipdim. Ni ol üçüncü ton okulýar şu hieroglif. Bu hieroglif hem olam hem üçüncü ton okulýar. Hao. Egerde iki sany üçüncü tonna gelen hieroglif tirkeşik bolup gelse, onu birinji hieroglifin tonu ol ikinci tonu şeýle öwrilýär. Şeýle
ni hao diýip okalýar. Edil şu görüşüňiz ýaly. Ni hao. Emma tonlar bellenilini asylky ütgemizden uzalky bolşýar. Edil bolşýar diýip ýazmaly. Yani şu görünüşde ýazmaly. Pinýini şeýle görünüşde ýazmaly. Tonu bilen emma okulana bolsa şu görünüşde okamaly. Yani ni diýip ikinji tonu okamaly. Ni hao. 可以 可以 ya olmasa da 辅导 辅导 şeyler görünüşte. Düşünersiniz diýip umyt edýän. Gelin indi bolsa şu hierogliflaryň hemmesini daşymyzdan okalyň. Ýerden aýtalan. Okaňyzda tonlara hökman ünseriň. Birinji bogunnaky sözleriň tonu ol ikinji tonu ütgeýändir. 你好 口语 了解 可以 语法 友好 辅导 法语 雨伞 小姐 讨好 手表 Gelin bolsa sapakda köplenç ulanylan sözler, sözlemler hakda, käbirler hakda öwreneliň. Ýüzümden aýtalan. 上课 上课 bu sapak başlaýar ýa-da sapak başlady diýen manyları aňlatýar. 下课 下课 bu bolsa sapak tamamlandy diýen manyny aňlatýar. Indiki 现在休息 现在休息 ara kesme diňjiňe dalyň diýen manyny aňlatýandyr. Indiki 看黑板 看黑板 bu bolsa sınıfta serediň diýen manyny aňlatýar. Iň soňky bolsa 跟我读 跟我读 eger ünseren bolsaňyz sapagyň başynda men şu sözi aýdyp geçipdim. 跟我读 跟我读 ol türkmençe ýüzünden aýtalan diýen manyny aňlatýandyr. Gelin bolsa Hytaý hierogliflarynyňky hierogliflary düzüçi käbir çyzyklar hakda öwrenip geçeliň. Hytaý hierogliflarynyňky çyzyklaryň hem olaryň çyzyklaryň atlandyryşy bardyr, hem de çyzygyň ýazylyş uğry, ýazylyş tertibi bardyr. Gelin olar hakda öwrenip geçeliň. Ine şu görýän şu çyzyk oňa haň diýip Hytaýça atlandyrylýar. Bunu türkmençe men horizontal çyzyk diýip atlandyrdym. Yani ol ýazylşy çepden başlap sağa çenli uzalyp gitýär. Olar şu görýän hierogliflaryň içinde bardyr. Ünsärip serediň. Bu görýän çyzygyňyz bolsa oňa şu diýip Hytaýça atlandyrylýar. Ony vertikal çyzyk diýip terjime etdim. Bu bolsa ýokardan aşaklygyna tarap ýazylýar. Bu çyzyk yani şu görýän hierogliflaryň içinde bardyr. Olara ünsärip serediň. Yani şu hem de şu çyzyklar. Bu üçüncü çyzyk bolsa oňa piye diýip atlandyrylýar. Bunu men türkmençe çepe gyşaryan çyzyk diýip atlandyrdym. Täbi ol çepe tarap gyşaryp uzalyp gitýär. Şu hierogliflaryň içinde ol bardyr. Bu görýäňiz bolsa oňa Hytaýça diýen diýip atlandyrylýar. Ony men türkmençe tegmil çyzyk diýip terjime etdim. Ol şeýle uğur boýunça ýazylýar. Bu çyzyk tegmil çyzygy şu hierogliflaryň içinde bardyr. Buňky agzap geçsek iň soňky çyzygyň ady bolsa oňa Hytaýça na diýip atlandyrylýar.
Onu men türkmençe sağa gyşarýançylyk diýip terjime etdim. Ol ýani şu owur boýunça ýazylýandyr. Bu çyzyk şu görýän hierogliflaryň içinde bar. Ýani şu hemde şu çyzyklar. Gelin bolsa ýöneki ýa-da sada 6 sany hieroglifler bilen tanış bolalım. Bu ýerde 3 sansa berilen. Bu hierogliflaryň ýazylyşy şu şekilde, şu eziderligine, olaryň ýazylyş eziderligine öňsärp seredin. Galan 3'ü bolsa, ýani şu ýerde ýerleşdirilenler. Hierogliflaryň ýazylyş eziderligi şu görnüşde olara öňsärp seredin. Hemde boş wagtyňyz özüňiz şu tertipde ýazyp bilersiňiz. Bu görýän sada hierogliflaryňyň okulşyny we türkmençe manysyny tapyp tesbirlerde ýazyp bilersiňiz. Şu aşagdaky ýerleşdirilen websayt, bu websayt size Hytaý dilini öwrenmekde uly peýdasdyr. Bu websayt üstü bilen siz ähli hierogliflaryň, ähli sözleriň manysyny we sesli okulşyny diňläp görüp bilersiňiz. Bugünkü videomyzyň esas mazmuny işlerden ibaret. Şu ýerde sizden bir datakda haýyş edesim gelýär. Eger mümkin bolsa, deňdişleriňiziň arasynda, ýakynlaryňyzyň arasynda, dostlaryňyzyň arasynda Hytaý dilini öwrenmek isleýänler ýa-da Hytaý dilini öwrenjiler, Hytaý dilini bilen gyzyklanýanlar bar bolsa, olar bilen meniň ähli düşüren videolarymı paýlaşmagy, meniň YouTube kanalymy olar bilen paýlaşmagy sizden haýyş edesim gelýär. Eger-de şu türlen videoda azajygam bolsa peýdasdygan bolsa, onda YouTube sahypama agda bolmaňyzy, like basmaňyzy hem sizden haýyş edýän. Çünki sizin her bir gollaňyz meni öz işime has we höwüslendirýär, ruhlandyrýar. Eger-de Hytaý dili hakda bilesiňiz gelýän ýa-da bilmeýän zatlaryňyz bolsa, aşagda tesbirlerde ýazyp bilersiňiz. Başardygymdan soralaryňyza like boljak videolar taýýarlar, ýa bolmasa tesbirleriňize jogap ýazar. Näme? Endiki videomda görüşençek hoş, sag bolun.